tursukta. Kıyamet moratda, ahiret moratda adam ölüp gidenden soňram, ennam pıtrap darağandan soňram yine de diriljakdan gurrun beripdir. Oturan adamların içinden biri turupdur defe. Bir komünist kafir adammış. Ahirete imanı yok adammış. Olay diptir, hey falan ediptir. Sen ahirette turmalı diye, kopmalı diyen, o ne hilli ol ya? Men şu mahal dünyadan geçtim, ölsem diptir. 2 ay, 3 aydan sonra kavrımı ağdardan görün, menden bir tane et kalmaya diptir. Bir tane damar kalmaya diptir. 2 aydan sonra sünk bol kalyan diptir. Et kan, singir, damar hemme adım eriye, kitye, akya yok bolya diptir. Näçe ýyldan soňra ýene bar görden sünkumda ýok men dipdir. Şu dünýede bir adamyň birji däne damar işden galsa, şu damar diriltip bolmaýar dipdir. Birji däne singir, birji däne asap ölse, şonu diriltip öňküýalaga edip bolmaýar dipdir. Näzir onu erip akdandan soňra meni öňküýalaga etmeli olmayıpdir. Amma yankı ruhani cevap vermeke yeni bir turupdur. Bağışla icazı olsa men şuna cevap verecektimdir. O da bir cavan, musulman, muhakkak oğlanmış, danışçı oğlanmış. Musulman oğlan aydıptır, yankı komüniste. İkisi de cavan oğlan. Bağışla da sen näse yaşanma dipdir. Sen soruğuna cevap bereyin men yöne, öňçek men soruğlama cevap ber, näse yaşanma dipdir. Yankı kafir komünist aytıptır, 25 yaşımda dipdir. Onna dipdir, sen 25 yaşınma, 26 yıl mundan öňçek nirdedim dipdir. Havasınız zemet, 25 yaşınma dipdir. 26 yıl mundan öňçek sen nirdedim dipdir. Yankı kafir oğlan aytıptır, men diptir dünya geleme 25 yıl oldu diptir. Bir yıl öňçägini men näme bilen nirde degim diptir. Yankı musulman oğlan aytıptır, men bilýän sen nirde degim diptir. Sen dünya gelmäken, sen 25 ýaşapdyr. 26 yıl, yani dünya gelmenden bir yıl öňçägi, men bilýän sen nirde degim diptir. Sen hol İstanbul'un bir suwa, şu suwunyň içindedim dipdir. Ankara'nın buğdaylarındadım dipdir. Palan yurdun däni çöreğiniň içindedim dipdir. Palan owanyň däni sygyrnyň içindedim. Etine goşulydyň dipdir. Palan ýeriň gatygyndadyň, palan ýeriň çöreğindedim. Her zada aýdypdyr. Amma şo ýyly däden däni aýlanyp olardan bar suwuşdy, olardan çörek idi, olardan et idi. Palan owanyň tuğusyndan idi. Sen ba yerlerinden barıp çöplep seni öz karnına sallı dipdir. Amma Hudaýyň gudreti veren ol iýmiskilerden üýşüp de bir gatra suw döredi dipdir däden içinde. Amma näçe aýdan soňram ony nänem däni rahmine oglan ýatagyny geçirdi şo bir gatra suw dipdir. 9 ay näniň garnyna oglan ýatakda ýatdyňda bir yıldan sonra da dünya gelin de dipdir. Oşumalle 25 yıl var dünyada yaşapyan dipdir. 26 yıl bundan öňçek sen bir muteferrik yerlerden däden seni ýygnady dipdir. Barıp Ankara'dan, barıp däni İstanbul'dan, barıp palan owadan ýygnap çöplep seni häzir bir adam etdi dipdir. Kıyamatda Hudaý başarmazmy sen dädeňden işin dipdir. Subhanallah. Bu owudun jogaby öýän musulman bolla. İnsanyň deslap başlaýyşy her yerlerden üýşüp başlanmaýanmagy dipdir. Şu mahal pezeşikleriň tamam doktorlaryň, danışmentleriň däni aýtýan gurrunşy bir nutfa abi zindigany üýşjek bolsa näçe haý miskilerden üýşýärdi. İnsanyň däni aňyrsy näçe haýerden çaşyp ýatan ýerlerden üýşüp de bir insan döräpdir. Şu dünýäde baki o zat dipdir. Ahiretde de her ýerege çaşaga senipdir. Hudaý üýşürer.
kema bada'akum ta'udun. Deslap yaradılışı ýaly ahirette de urja Hudaý sizipdir. Deslap Hudaý Taala sen nädip yaratdy? Her yerlerden üýşürip däden içinde berip dädenden näniň içine geçipdi. Sen şeýdip dünýäge getirmedim dipdir. Ahirette de şo da dipdir. Kıyamet şu dipdir. Başa agyr gurrun da dipdir. Ýa-ni kommunist kafir jawan oglan amma haky iştenle kabul edýän oglan bolan soň la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah dip iman getirdi diýär.